Ady neýlekge şarpyşalyň. Ýüregim sende. Kerwen! How! Telefonyňa jaň gelýä. Alaýsana-ow, alaýsana, nätdiň-aý? Ady neýlekge şarpyşalyň. Kerwen! Ha? Şarpyşalyňmy näme bir jaň edýär-ä. Kakam şu gezeg-ä sypmaýar. Hany? Aý ýüregim ýardyň eýýäm geldiňmi? Näme ady neýlekge muň? Bu biziň postoýanny müşderimiz, düşünýäňmi? Banýasy şarpyşalyň bolupdyr. Ataý alaý al. Alo, Kerwen. Alo, hormatly müşderi, şarpyşalan bolupdyr bilýän banýaňyz. Siz bize jaň edýäňiz, Parniýa Lux Keramik magazyna jaň etýäňiz, size kabel gerek. Bilýän banýaňyz girer ýalak bolmandyr, myžžyk bolupdyr, şarpyşalan bolupdyr doganjygym. Men bu gün öýde. Parniýa Lux Keramik magazyny bu gün işlänok. Bu gün wyhodnoý aldym doganjygym. Bu gün ýanymda aýalym bar. Bu günki günümi Aýalym bilen geçirjek bolýan düşünýäňmi doganjygym? Meni bimaza etmäň doganjygym. Ertir işe çykamsoň nesip bolsa men siz bilen habarlaşaryn. Parniýa lüks keramik magazyndan daşlaşmaň. Sen ony gürletmänem aýbermediň-ä. Bolmanam bular gürletmeli. Bular müşderi. Bular isleglerini kanagatlandyrmaly. Boldy. Bir gün ele düşersiň Kerwen. Gürleşeris şonda gowy. Bundan beter näme ele düşüp, ele düşüp. Tapyp bolmaýan ýere saldyň meni. Kaka, şu gezeg-ä göwnüm ýetdi saňa. Haýran galaýmaly adamyň. Waý, Italmaz näme nahar bişirdikä öýde? Waý. Alýo, Italmaz. Bişirdiňmi öýde bir zat? Men ýadadym-a traktor sürüp. Bişir diýdim-ä, çagalar suwa düşür diýdim saňa. Be! Gerekgä maňa, bilemok, bişir bir zat. Nahar et diýdim-ä muňa. Ýerlerem depilmändir. Hemme zat özüm etmeli. Ärli boldugym däl-le gyz. Hemme zat özüň etmeli. Bu daýhan tutanam biderek-dä gyz. Hemme zat özüm etjek bolsam. Horlanamogam şunça işlesemem. Alla döneýin. Kakam jandan galan ýerler. Hor etmedi ömrüme. Italmaz ugratdyňmy bir zat etdiňmi ýa? Gündogar ugratdyňmy? Nä? 370-lik setinimi? Giden zat men nädip iýeýin senem Italmaz. Ýarsyny çagalar almaly ekeniňde. Ha, ana gelýärler. Boldy, boldy. Barýançam çorba edeşjeňmi? Gündogar dostawka size 370 manada 2 sany pitsa, 2 sany pide, işlekli hem-de şundalyk podnos hödürleýär. Podnosda 2 sany tabaka bar, 4 sany lüle şaşlyk hem-de 4 sany towuk şaşlyk hödürleýär. Bary ýok şularyň hemmesi 370 manatdan. Howlugyň Gündogar dostawka jaň ediň hany tagamlarynam bir dadyp göreliň. Hum. Hum. Tagamlaram bal ýalak. Gündogar dostawkany iýen mähriban adamlar şu kommentariýa ýazyp goýberiň. Şulaň tagamlary nähili halallygyny. Italmaz toşna 370 mi bu giden zat abi. Öldürdi gymmat bolsa. Boldy bu hemme maşgalamyz naharlajak abi. Goňşularam ýetýär. Daýhan men Synap ene ýeriň görkün jemalyn Ene ýere gülüp bakýan daýhan men. Bu zatlar näme? Bular luks perileler. Isleseňiz o taýda taplanan aýna perilelerimiz bar. Ýok, şular gowja eken. Biz bar özümiz sowremenny bolamyzsoň, öýümizem sowremenje edip oňaraly diýýäs-dä. Gaty gowy, gaty gowy. Nädýäňiz, alýaňyzmy? Ýok, soň göreris. Eý, sensorlymaý bu? Hmm, bular Türkmen Glass brendimiziň ruçkalary. Bular otpeçatkaly, kodly kartda açylýar. Be, gowja zat eken-aý, hä? Alýaňyzmy? Hawa. Ýok, soň geleris. Uf kakasy, ber şuny ber şu Maksat türkmene gatnaýar diňe görüp gidýär hiç zat alanok bir zat alaýaly. Seret nähili üýtgeşik ruçkalary bar, aýnalary bar. Men alaňda beýle köp pikirlenmediň-le bir gün görüşdik o ertesi gudugy urutdyň. Menem şony diýen-ow, ömürlik durjak zatlar şu. Öňki ýalňyşlygymy indi gaýtalamaýyn diýen. Olam dogry. A, başlyk. Işleýäňmi armada? Bar boluň başlyk, özüňde barmy? Hawa, hawa. Bolýa, bolýa, işle. Biz şu mebellerimiz bilen adamlaryň öýüni köşk ýaly etmelidir. Biziň adymyz ýöne ýere köşkli mebel däldir. Biz şu ýasýan gapylarymyzy, şkaflarymyzy hemme zatlarymyzy kastalowy, kemçiliksiz etmeli. Oňa düşündim başlyk. Ýöne şu MDF gapylarymyz bar-a, şuň materialy MDF-ni bir inçerägini ýukarak bolansoňam bolup dur-ow. O nähili bolup dur şu adam ýaly aýdyp otyr-a hemme şkaflarymyzy, gapylarymyzy kemçiliksiz etmeli diýip. Eý men näçe gezek düşündirýän materialdan gysylmaň, hemme zady bolunanyň diýip, nurjeli gepe düşeňok sen. Eý wapşe seň kakaň näme bolup işleýär? Süýtçi. Sygyrlarymyz bar. Günde 30 litr süýt alýar, 100 litrem satýar. Günde 30 litr alýaňyz, 100 litr satýaňyz. O nähili bolýar? Suw kesilmän dursa gül ýalak bolýar. Salam aý oglan tanyşyp bolmaýam. Bagyşlaň dogan men tanşamok. Düşünmedimlaý şu näme üçin bagş edýäň özüňi gowy görkezjek bolýaň dawaý täzeden. Aý oglan tanyşyp bolmaýam. Dogan men tanşamok. Ýo men düşünmedimlaý sen näme üçin öýleneniňi aýdaňok tanşyp bilemok diýen bol. Seň tanşmana mümkinçiligiňem ýok düşündiňmi dawaý täzeden. Aý oglan ejeňe gelin gerekgämi? Ýok ejeme gelin gerekgä men eýýäm öýlendim. Hä sen asyl maşynly gyzlara ýylgyrýan ekeniňdä bolmasa göni ejeň ýanyna äkidäý. Sypatyň gursun saňa soňky gezek şans berýän. Siziň ejeňize gelin gerekgämi? Baryk. Biz raboçy telefonlary iň gymmat alýan nokat bärde islendik görnüşli raboçy telefonlaryň hemme görnüş diýen ýaly tapyp bilýäň. Hem paket telefonlaryň hem islendik görnüşleri bar hem kartdan töleg edip bolýar. Telefon bejerip bermek hyzmatlarymyzda. Aý on kaý garaşaryny-da berýäňiz-a kredidine telefon. Aýda onam-ow. Kim aýo? Aýo or samsyk laýo. Nätdiň aý? Owa, günde on manat bilen 20 manat görkezýän diňe on manat alyp gitýär o. Samsyk, zakazat edeýinmi? Bolaýdy. Aý samsyk. Seret saňa pul berjek. Haýsyny alýaň? Seret. Bula 10 manat. Hawa. Ha, bulam 20 manat. 20 manat. Mana şuna haýsyny aljak? Menmi? Hawa sen. Aý, şuny alaýyn-la gitdi baý men. A, gördüňiz dämi hemmäňiz şuň samsykdygyny, a? Aý kimiň samsykdygyny bilemok ýöne güne on manda gazanyp dur. Я, я сразу туда отправлю, не переживайте. Итак, настало время отметить Janym. Muny aýlanyp bildik-ä, spasiba. Hezil boldumy? Hawa, jan. Ýöne hemme giden ýerimizde şu ýerini gowurdym, marojnosy ýaman süýji eken-ow. Eko doňdurma bal ýalakdyr. Ýörite iýdireýinlik getirdim seni. Jana, tamam. Ýör. Janym, şunça aýlanamyzda biraz surata düşeli-le. Oý, boldy jan. Şu taýda düşäýeli, hä? Häzir ýadygärlik. Hany? Aý, ýok. Men-ä halamadym, bir hilek bolupdyr-laý, e? Ýaman gorkunçlaý. Hawa, maňa dagy seretsene. Menem şo saňa diýen-dä. Beýden bolup gürleme, saçym ýogam bolsa, menem ýolda pytrap ýatan oglan däl. Wapşe sen maňa jaň etmesene, menem elim uzatsam, elli diýmesemem bir-iki sanagy ýolda-da gerekleýär meni, bolýamy? Jaň etme indi magyz maňa, bolýamy? Elitge diläýmeli ekenim, gaty bamaýan dasgyrdaý. Bagyşla gijä galdym. Nireden tapýarsyň? Işdedim. Şu wagta çenlimi? Soňky klientlerimiň saçyna kulatka etdim. Seňem soňky döwür klientleriň köpelip barýamy ýa göwnüňemi? Işim şeýle-dä, Mekan. Bolýa. Ýadadym-aý, Halk ştab seň fyrnyň, meňem mangalym nik gelýär. Açylanymyz bäri aýlygy galdyrjak diýip galdyrman geçdi. Eý dost ýuwaşrak bolaý-ow, başlyk eşidýär-ow. Meni diňle, ýa-da ýöreýäs, ýa-da aýlygy galdyr diýýäs. Eý wapşe-de sen dogry aýdýaň, men seň bilen ylalaşýan. Baýram, senem biz bilen näme? Hawa. Üçüňizem şo pikirdemi? Hawa. Ýagmyr senemmi? Bolýa. Şu güne çenli işlän günüňizi hasaplaşýan, ertirden başlap siz işden boş. Aý başlyk sumak köpeldä şoň aýlygyny bizä siziň oglanlaryňyzyň eli süýjüjik gelýä Izmire. Müşderiler, siz alada etmäň. Şu günki obed meň hasabymdan, ertirden başlap men arkaýyn boluň täze powar taparyn. Dogrudanam her kim Izmire şolaň eli süýji diýip gelýärä. Indi näme etsemkäm? Iň gowusy bara, goýaly. Maňa jaň etme gaýdyp. Dur, men sensiz näme edeýin? W kaminie şest utra fotografiýa twoýa Gorýat wospominaniýe o tebe U kamine şest utra fotografiýa twoýa Gorýat wospominaniýe Deňräk aýtsana. A tebe. Jaň gelýär. Kim ol? Eý, tanamok, nätanyşlygym bar. Alla? Borla ýokmy, näme şu adam? Alýan. Salam şu aýaňda aýalym bar ýalňyş saýladyň öýdýän. Oý bolýa başlaň ýalňyş saýladyk eken. Gördüňmi? Ýalňyş saýlady. Köpräk beriber aňyrda masgara bolup durmaýyn iliň içinde artyk galsa yzyna getirerin hökmän. Aýallardan hiç haçanam pul artanok bar ýöre. Şaşyrnady. Da. Bu bananlaryň gowudygyny saryja terje eken. Agy, toba toba, iliň ärem şeýlemikä agy? Teňňe teňňe sanap berýä agy. Ýaman gysykda. Arslan şu taýyny kesip aýyrgyn. Gaýylyma şu pomidorlardan alyşdyraýyn. Agy gelende rozwoý pomidordan getirgin diýip jaň edýär. Pomidor gowarýar. Süýji şu pomidorlar ýöne. Meňä her oglum bir kolbasany gowarýagy. Siziň çagalaryňyz nähili kolbasa gowaryp iýýär kommentariýada belläň. Indiki obzory et önümleri şöhrat önümleri eder ýaly. Gördüňmi? Ýok. Gowy zada. Ýok. Görmedik bolsaň nirden bilýä gowy zat däldigini? Bu näme? Bilemok. Tanaýaňmy? Ýok. Men nirden bileýin oglan-ow? Men tanaýan. Awazaň biledini iki sany et. Ikimizmi? Ýok, men joram bilen gidýän. Joraňmy? Hä, sen galýaň. Täze tapdym diýýäňem şu münüjim. Hawa. E özüne şo derejede akyllydyr öýdýämkä, bize şo derejede samsykdyr öýdýämkä. Bilemok. Biz şony görmeýändir öýtýämkä. Nirden tapyp ýörsüň indi? TikTokdan. Aýtmadyňmy men agam bilen aýlanmaga barýan. Aýtdym. Pasporty görkezäýmese indi ynanmaýamyka indi. Bilemok-da. 17-ňiz, 17 proňyz. Ökje. Heleýguly. Ksop. Žmot. Gnida. Krisa. Ow, näme etmeli başga? Ökde prodawec, ha?